82-nji jelese Ders-i Fykh Müýesserden Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Dersimiz namazy witri töketdik. Indi bardyk sünnet namazlara. Sünnet namazlar iki form sünnet namaz bolýar. Bir silisine diýilýär sünnet muakkede, sünnet diýip aýdylýar. Bir sililerine mustahap diýip aýdylýar. Belki atdy suratynda sünnet diýip aýdylanda şu ikisini de içine alýar. Sünnetden menzur, sünnet muakkede de bar, onam mustahap suratynda da bar. Bäzem bolýar atly sünnetlere-de şu suratynda-da ýöne sünnet diýip aýdylýar. Ozam sünnet-i muakkede diýerler näme? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şony näme etdir? Ömür taýy okyp gezipdir. Terk eden wagty beter az bolupdyr. Muňa diýer sünnet-i muakkede. Umumy suratynda ýaşaýşyny edip gezipdir. Birsi sünnetler bar mustahap diýilýär. Mustahap diýerleri Pygamber sallallahu Käwagt okypdyr, käwagt terk edipdir. Käwagt okypdyr, käwagt terk edipdir. Onsoň ony okysaň sogap, okymasaň günäkärçilik ýok diýip hökm edilýär. Emma sünnet-i muakkede bolsa, der hökmi wajyp, hetmin okymaklyk gerek, okymasaň günäkärçilik bar, ýagny bar ahim ynsan harama mubtala bolan ýalak günäkärçilik bar. Onsoň şo taýdan umumy suratynda haýsy bir zat mustahap diýilse, şonda şuny düşünmeli, hä, mustahap diýilýänsoň okysaň sogaby bar, Etmeseň, okymasaň, günäkärçilik ýok diýip aýtdygy. Emma bir zat şu sünnet diýilse, we sünnet-de sünneti muakkede bolsa, sünneti muakkede bolan der hökmi wajyp bolýar, şo zady bar hem terk etmeklik haramyň hökmünde bolýar ýagny. Şoňa beter habardar bolmaly. Sünnetleriň ähmiýeti näme? Hakykatynda Allah tebarek we taalanyň dinimizde bize buýran namazy 17 namaz. Bagyşlaň, 17 namaz diýdim. 17 rekat namaz. Şu 5 wagt namazyň eger barahym sen farzlaryny üýşürseň näçe rekat bolýar? 17 rekat bolýar. Şu 17 rekat asyl Allah tebarek we taalaň 5 wagt namaz edip bize buýran zady. Emma onuň gapdalynda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Tagalanyň hökmüne bir siz namazlary sünnet edip goýupdyr we bir namazy bize wajyp edip goýupdyr. Wajyp namazymyz şu süz, ýagny sünnet üç rekat, salaty witr ki geçen derslerde geçdi. We bärki namazy sünnet namazlar. O çünki Allah Tagalanyň pygamberini diýen etmeklik eýni Hudaý Tagala diýen etmeklik. Hudaý Tagala Kuranda näme diýýär? Men yuti'ir rasul faqad ata Allah. Her kim pygamberiň diýenini etse, pygamberiň sünnetine mutabyk bolsa, o kimiň diýenini etdigi? O Allatagalaň diýenini etdigi diýýär. Pes sünnete mutabyk bolmaklyk kimiň diýenini etmek hakykatynda? Bu Allatagalaň diýenine mutabyk bolmaklyk. Sen şu adamana sakgal goýmaklyk sünnet diýilýär, pygamber sünneti özünden döreden zady ýok. Özünden aýdan zady ýok. Wa ma ýantiku anil hawa In huwe illa wahýu ýuha. Pygamber öz hahyşatyndan keplemeýär diýýär Hudaý Taala Kuranda. Meger şony aýtýarka Hudaý Taala şoňa aýt diýipdir. Şu aýt diýlen zady pygamberimiz aýtýar. Pes onda her bir zat sünnet diýlipdir. Eger mustahap bolsa hop, pygamberiň öz beren ejazasy, etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Emma sünnet diýip aýdyldy, eýni şuny Allah Taalaň hokmy şu bize. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özünden düzen zady ýok ýani. Emma çünki delil taýdan Medreke şer'i taýdan oň derejesi eteräk bolanlygy derekli, oňa näme diýipdirler? Sünnet diýipdirler, sünneti muakkede diýipdirler. Şoňa görä dykgat öde farzy terk etmek haram. Wajyby terk etmek haram. Sünneti muakkedäni terk etmeklik haram. Şular haramyň hökmünde ýaly. Fakat ýene delili şer'isi farzdan eteräk bolansoň wajyp diýipdirler. Delili şer'isi oňa eteräk bolansoň sünnet diýipdirler, sünneti muakkede diýipdirler, bilýäňmi? Hemmesini terk etmeklik haram ýaly. Sen şo biziň öz türkmençiligimiz aý sakgal sakgal ogmak sünnet ahym diýýär-de. Sakgal syrmaklyk näme? Sät derse haram zat diýýär. Şo zenandan gaşlanmak näme haram diýýärler. Çünki şo Allah Tagalaň ýaradanyny üýtgetýär. 118, 119, 120-nji aýat Sure-i Nisa barda oky. Şeýtanyň Allah Tagalaň öwünde aýtýan kepi bar. Şeýtan bir kep aýdypdyr Kuranda. Ýani Hudaý Tagala şony Kuranda getiripdir. Welämurannahum feleyugayyirunne halkallah. Şeýtanyň aýdan kepi. Men seň bedeniňe dessur bererin diýipdir. Weswese ederin diýipdir. Ýol kökederin diýipdir. Ne form ýola? Feleyugayyirunne halkallah. Allaň ýaratan ýaradany üýtgetildi diýip. Näme zenanyň garşylanmaklyk haram? Şo Allaň ýaradany üýtgetip dur da şo. Şonuň üçin haram diýip. Näme zenanyň saçyny kesmeklik haram? Çünki Hudaý Taala şony ýaradypdyr. Şu ýaradany üýtgetýärsiň. Näme sakgal syrmaklyk haram? Näme sakgaly bir tutumdan etek etmeklik haram? Şonuň üçin sen. Allah Tagalaň hylgatyny üýtgetýärsiň-de. Hudaý seni bir form ýaradypdyr, sen şoňa razy dälni. He? Sen şu aý bir motor bir form sen bejerseň. Aňyrdan gelen adam şu motoryň modelini üýtgetse, sen karhanaňa gelen kişi bolup, sen näme diýersiň? Yzgydarsyňmy, ýazgytmarsyňmy şony? Tur ura. Git ýok bol. Sen meň zähmet çekip dogrulan zadymy indi ille görjek bolýaň. Allah Taala bila teşbih meni seni men zähmet Hudaý Taala ýok. Şu forum fi ahsani tagwim diýýär Hudaý Taala. Laqad halaknal insana fi ahsani tagwim. Gatda biz ynsany ýaratdyk behterin suratda diýýär. Behterin surat diýip Allah Taalaga ynanýan bende şu behterin suraty gelip betterin surata döndermeklik şondan şeýle haram bolýar. Düşündirip bilýärmi? Men mowzudan çykyp barýan gynansak-da. Onsoň şu taýdan marahim sünneti terk etmeklik haram. Sünneti muakkedäni terk etmeklik haram. Wajyp terk etmeklik haram. We farz terk etmek haram. Fakat sünnetaý atdy bolsa Bäzem bir howlukmaçlyk wagtynda sünnetaý atdyny terk etmekligiň irady ýok ýaly. Hamana näme ýalak? Üç tarap eliňi ýuwmaklyk sünnet. Agzyň üç tarap çaýkamaklyk sünnet. Burnuň üç tarap çaýkamaklyk sünnet. Ýüzüň üç tarap ýuwmaklyk sünnet. Eliň şeýle, aýaklaryň şeýle-de. Şony bäzem bir howlukmaçlykda iki tarap ýuwsaň ýa bir tarap ýuwsaň ejada bar. Emma atdy suratynda sen şuny hemişe bir gylyp berseň, Suratynda sen dogry sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hilaf barýan adam we Allah teberek we taalaň şygy derek diýip adam tanıtda näme diýip başyňa bela getirýär ýani. Ynsan günäkär etýän zat. Biziň aramyzda bir kitap bar Fykhl Keýdani diýip. O öz nowunda ýazylan kitap. Içinde-de gawy zatlar da ýok dä. Ýöne şoň içinde ýalňyş zatlar kän. Hatda şoňa Allama Leknewi rahmetullahi aleý Mukaddeme-i Şerhül Wekaýada şuny bar ahim, ýani külen nauzubillah eý şuň şu aýdan kepleri bilen şu diýen zady bilen şuňa kafir diýamallaýan gürrüň aýdypdyr Hudaý saklasyn. Oň bäzen şonda şonda bir ýazylan zat bar, sünnet diýenler diýýär, etseň sogap bar, etmeseň etap bar. Ýani Hudaý saňa gaharlanjak diýipdir diýýär-de. Azap berjek ýa diýipdir diýýär. Nagada adamda şoňa hoş. Aý sünnet diýerler diýe, etseň-ä sogap bar, etmeseň etap bar diýip şol ýalňyş fetwaga ynam edip ýören adamlar bar. Ýok beýle-de sünneti muakkedäni terk etmeklik haram ýani. Şerigatyň dogry tersine gitmeklik ýani. Onuň şu suratynda sünnetlere beter ähmiýet goýmaklyk gerek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu farz namazlardan başga bir çeşit namazlary maňa saňa sünneti muakkede edip goýupdyr. Şolary gerek ki biz öz ýaşaýşymyzda gaýym durmaklygymyz gerek. Bidun uzur terk etmek dogry däl ýani. Ez jümle sünneti muakkede näme näme bar? Awwal başdan ertir namazdan öňçe iki rekat sünnet. Näme şo? Sünnet muakkede şo. Öýle namazdan öňçe dört rekat sünnet. Sünnet muakkede. Öýle namazdan soňram iki rekat sünnet. Sünnet muakkede. Hetmin okuyulmaly şular. Agşam namazdan soňram iki rekat sünnet. Ýassy namazdan soňram iki rekat sünnet. Şular näme? Sünnet muakkede. Öýle juma namazda da dört rekat sünnet. Jumgadan öňçe we dört rekatda sünnet jumgadan da soňram. Şular da hetmin okuymaly. Indi iki rekat sünnet häzir wagty okuyulýar-a. O-da Ebu Ýusuf rahmetullahi aleyhiň ýanynda o-da o diýipdir ki jumgadan soňram alty rekat sünnet diýipdir. Bir şu dört rekat, bir de iki rekat. Şol iki rekat okymaklyk ýene mustahap diýipdirler. Okysaň sogap, başarsaňyz okyň, wagtyňyz bolsa okyň. Adat beriň özüňize, şu ertir kyýamat güni şu farz namazdan kemçilik bolanda şu sünnetler bilen şoň Hudaý Taala jobran etjek ýaly. Aslynda şu farz namazy bitirseň boldugy özi. Ýöne çünki kemçilik bolanlygy derekli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmaty ertir gün biçäre bolmasyn diýip, şu sogaplardan şu forma tertip edip gurupdyr. Şu ahyr iki rekat sünnet de jumgada näme şonda okymaklyk gawy, okymaklyk sogap, bidun uzur terk etmeli däden. Bir terk etse näme ha mustahap zat, günäkärçiligi ýok ýaly. Ondan şu taýdan inşallah taala şu Sünnetaý muakkedäň gürrüňi, Allah Taala nesip etse inşallah erte agşam sünnetaý gaýry muakkede bar, bir sen namazda bar sogap, okysaň sogap, okymasaň günäkärçilik ýok, inşallah oň hakynda gürrüň bererin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.